Hormatly prezidentimiz ähli ulgamlar bilen bir hatarda medeniýetiň, milli mirasyň ösmegine uly ähmiýet berýär. Häzirki wagtda milletimiziň medeni gymmatlyklaryny aýap saklamak, öwrenmek we geljek nesillere ýetirmek babada düýpli işler durmuşa geçirilýär. Muň şeýledigine Daşow vilayatynyň eli çeper gelin gyýdlarynyň enamamalarymyzdan miras halan eli işlerini esasan hem düýe ýöňünden milli egneşikler taýýarlaşlaryndan göz ýetirmek bolýar. Düýe ýöň önümleri ediň awar daşga keşfe bedemen, eýsem ol adam saglygy üçin peýdalydyr. Dünya mali diýilýär. Bu dogurdanam şeýle. Pekin paýhas ummany magtumuly Praga ýylynda da ezerelli gelin gyýdlar türkmen milli egneşikleri ýokary derejede taýýarlamakda netijeli işleýärler. Muň şeýledigine olaň ellerine çykýan düýe ýöňünden taýýarlanan ölümler synlanyna göz ýetirmek bolýar. Bellemel zatlaryň ýene-de biri bu ugurda halipa şäherlik ýoluny aýratyn öns berilýänligidir. Munyň özi bu gadymy hünärleň muştoklarynyň az dälligine şaýatlygy diýär. Daşow vilayatynyň owalaryna şäherlerine eli işleri münasip dowam edýän elleri hünärli gelin gyýdlaryň milli buýsanjyny öz kesip kärine bolan söýgüsini artdyrýar. Milli eli işleri bilen meşgulanýan gelin gyýdlar halkymyzda gadymdan gelýän halipa şäherlik ýoluny dowam edip öz hünärlerini ýaşlara da ýadawsyza öwredýärler. Şeýlelikde enamamalarymyzdan dowam edip gelýän düýe ýöňünden taýýarlanýan egneşikleriniň harydarlarynyň kendini bellemek hemmelerde gowunç buýsanç döredýär. Gadym hemme müdimi sunugutymyzyň pajarlap ösmek üçin giň mümkinçilikleri döredip berýän milli liderimiziň hemme hormatly prezidentimiziň atlaryna Daşowly eli çeper gelin gyýdlarynyň alkyşlary diýseň çäksizdir.